Häzir bir filmden 3 tane personajyň adyny aýtjak. Şolary bilseňiz şu video gyzykly siz üçin. Edward, Bella, Jacob. Sumerki. Hedilmi şu kino? Eger sen 16-25 ýaş aralykda bolsaň hawa hedil. Ýöne 45 ýaş bolup düşünmeýän bolsaň, ol jeň problemaň diýilýär. Sebäbi günümel ýaş auditoriýa üçin çykarylan kino. Menem görümde şo döwür şoňa gabat gelýärdi, tebe 2008-nji ýyllarda ol. Näme esasyna dören kino bol? Kitabyň dostlar, Stephen Meyer diýip bir ýazgy denan we şoň kitabynyň esasyna 4 kitapdan ibarat bol. Ören populär kitap bolan, dünýäň ýüzünde 100 millionyň köpräk kopýa satylan. Şu kitap kino geçirilmeli bolanna şu denanyň özü her personajy kimiň oýnamalygyny belleýär aktyorlary. Ýöne saý sebäp bilen hiç temalynmaýar paçdy. Meselen şu Edward'ın roluna aslında şu ýazgy denan Henry Cavill onudaty gelýär. Ýöne kino düşürilip başlananna uje 25 ýaşa ol aktyor. Şoň üçin onu düşürüp bilen oklar. Onsoň 5000 sany pretendendiň içinden Robert Pattinson taýlanýar. Ýene de bir zat bar dostlar, şu filmde Rosalie diýip bir personaj bardyr, ogodan denan, şol roli aslında Aishwarya Rai hüdürleýärler. Ýöne düşmeýär. Näme üçin düşmeýär? Şo personaj filmde has Urak deranyň keşfini canlandyrýar-da, şoň üçin şo bolasy gelenok. Onsoň baş rollarda däl. Özüm şu Aishwarya Rai Gollywood'un kän kinosyny atkar eden aktrisa. Aslında şu hindi filmden Gollywood'a geçmek uly bir derece görülýär, ýetip bilenok ýyllar. Ýöne şu Aishwarya Rai köp kinony atkar eden. Atkar eden öň döwrüne inne çagyrylýan belli bolin. Filmiň düşürilişi barada belläk geçeliň. Şu personajlaryň köpüsü linzada şotaýda. Käbir linzada kynıp ýören adamlar üçin mesele däl, ýöne dakynmadyklar üçin köp aktyorlar üçin ören kıyım bolýar şol, pastiýan gözüň linzaly gezmek. Ýene de bir tyrjagaşy bar şu filmiň. Kinoda vampirler üýtküşigirä has şalt hereket etýärdi görkezmeller. Şoň üçin näme bolanýarlar? Hayal kadrda görkezenlerini de şolar şalt görýändirler vampirler. Şoň aşagyndan ýürüýte süýşýän daroşkalar döretýärler. Şol şekilde şoň üstünem şolar ýöreýär. Şoň üçin bir hil süýşüp barýanýarlar. Ören kıyın bolýar diýe şoňa da öwrenşmek sebäbi gidip barýar üstünden ýöremeliler. Hemen bilýän bolsaňyz soňky çastyndan sögeş bardyr, garyň üstüne geçýän. Şoň üçin dünýäň ýüzüne aýlanyp görýärler, patgadýaşy bir lokasiýa gözläp ýöne tapmaýarlar. Onsoň studiýadan döretýärler. Şo gar nämeden döretýäňiz? Kagyz şol. Külýäli ogradylan kagyz. İlki düşüp başlanlaryna aktyorlar gaty kösenýärler, gözlerine gitýär, onsoň burunlaryna gitýär, allergiýe döretýär. Soň şo düşürilip ýörüş prosesine ýöne suwlap durmaly bolýar. Her kinony şunu ýaly aňsatlaşdyrmak üçin, şonu gelşikli ogadan düşürmek üçin görüýte adamlar işleýär, şu zatlar düzetýän. Inni Taylor Lautner barada şu aktyora ikinci çasta çykjak bolany günümel aýtýarlar. Bize ikinci çastyna has nakaçyn adam gerek, has şo möjege döwürler agramly görünmek üçin. Buňa aýtýarlar seni almalygymyz gatakmal diýerler. Bulam şu roly gidirmejek bolup zalla ýatyp turýar, şo myşta gelmek üçin. Daja kino düşürilip ýörkäde zakadrlar badyr, şo sport bilen meşgullanyp şo myştatyny gidirmelik üçin. Film hakykatdan hem gaty populярny bolýar, dünýäň ýüzünde şo döwür iş bolýar şu kino. Munam ýöne kritikler zatlar halan oklar. Какой-то bir подростковый melodramanyň daşynda nähili ajotaj dörep ýördi. Ýöne nädip ýok diýjek, ýaşlar hakykatdan hem gaty görýärler. Şu personajlar dagyn bilýän bolsaňyz satalýar, hindi filmler, suratlar satalýar. Bunam globalny gözüňize getirin, dünýäň ýüzünde şonu ýaly bolýar. Inni aktyorlaryň dalneýşi karýerasy bardy görüň edeliň. Kristen Stewart bilen Robert Pattinson soň aýtdy, halamokdum şu keşpi diýe, gorkýadyk diýe. Sebäbi bilýärdik-de şu keşpiň gelmeşşegini. Ödem podrastkow melodrama bolan soň bir hili agramsyz görünürler, indiki gow filmlere çagyrmalar diýip gorkýadyk diýe. Şoň üçin Sumerkiden soň ören agyr rollary oýnaýarlar. Şu kän pul gazanjak kinolarda kän görünmeýärler. Hakykatdan hem şu aşol kitini talant diýip kabul etýärler. Inni gow proýektlere çagyrýarlar. Ýöne Taylor Lautner'ın oňaly bolmaýar. Şu aktyor Sumerkiden soň düşýär bir tane filmi. Gören kritikawat etýärler, gowdällýärler, onsoň öz aýtýan men aktyor karyeram ýapýan şundan soň bir filmlere düşmeýän. Şoňky düýünden bir hirrak bolýar. Ýöne şu wagt bir serial çykýan, şo taýda oýnaýar eken. Entäderlikde gördüm, moj gaýdyp gelýän bolmagy mahmal kino. Şeylerak dostlar, gördüňizmi şu kinony? Kimlere täsir etdi, kimler gowurdy, kimler beter halamady şunu ýazyň aşagda pikirleriňizi janyňyz sag bolsun, işleňiz uğruna bolsun. Salam dostlar, goýmaýdalaryňyz. Şu gün belli bir temaň üstüne durup geçecek gel, prosto bir näçe soralaryňyz bar, şolara jogap berjek.
Yeňiljek video bolar bul. Esasy sorap ýadyňyz Şahrukh Khan ýogollum diýip ýazypsyňyz. Begresiň aşagyndan altyn guraçyň aşagyndan şoňa jogap berip geçeýin. Ýok dostlar, Şahrukh Khan ýogollunok. Şahrukh Khanyň futbol komandasy bar. Şonu görmäne gitdi, şonu gollamana gitdi. Soňam oyun oýnap bolan soňlar polya çykýa, şu oyunçulary gollamak üçin. Şo taýda gün urupdyr aktýory 45-50 gradus gyzgyn ýaşaýar Hindistanda. Şeýdi ben balnisa düşýär. Ýagdaýy agyrrak diýerler. Juhu Chawla aktrisa soramana bar ýa, öz Instagram sahypasyna goýupdyr. Şahrugyň ýagdaýy açyk goglaşýa erbetdäli. Şolar ýaly bar bolan informasiýa şol. Galan fake zatlara analyp oturmaň, ýok bolupdyr ile bile, hasam hindilen özü köp ýaýratýar şuny zatlary. Inanmaň dostlar. Halif bilesiňiz gelse Google'a ýazyň. Şo taýda birinji bilen Google'un öz informasiýasy bardyr, doglan ýyly, kimligi barada. Ana şo taýda sıraw çykar ýok bolaysa. Atak aşakdaky fake statiýalar zatlara inanmaň dostlar. Inni fake diýilende şunu hoş geçetim gelýär. Käbiriňi soraýaňyz mekan ýokarygdan çykýan 4 burç logotip näme diýip. Begres dostlar, internet sayt içinde brendi ve egneşikler satılýar. Käbiriňi ýene-de sorapsyňyz mekan gymmadrak däme ýotaýda diýip. Ýok dostlar, gymmadrak däl. O taýda diňe brendi we original eşikleň öz satylýar. Hiç bir podjelka däldir. Şoň üçin öz bahasy. Ýa-da pikir etmäň, hemmäňiz brend geýiniň zat diýip. Ýok dostlar, haýsyňyz alynýan bolsaňyz brendi we egneşik, ýa alynasyňyz gelýän bolsa maslahat berýän. Inde şu men egnimdäki 300 manat bahasy bar. Ýöne içindeki wagt krasowka bolýar, futbolkalar ýa şolar ýaly parfümler zatlar alasyňyz gelýär, original arkaýyn begresden sargap bilersiňiz. Men garansiýa berýän şu taýda arzan geljegine, amatly geljegine. Bu wagtdaň promo kodum dogam etdi. Mekan diýip ýazsaňyz 7% üstesine arzanlaşyk bardyr şu wagt. Inni hemem şul soraýan filmleriňiz bar. İçindeki bir temalary men düýbünden gozgap bilmeýän zatlar. TikTok'u yaşlaram görýär, ullaram görýär. Şoň üçin men käbir bolmaýan şagalan zadyň öňünden çykasym gelýär şu ýaly temalar bilen. Käbir ören yaramaz enlikler bilen ýa-da tutsok aslynda bolýan zatlar barada, real zatlar barada bolýar. Şonu men aýdyp bilemok. Yalan söz däsem bir gelenok, aýtsamam ören agyr zatlaryň üstünden barmaly bolýar. Şoň üçin käbir filmler zatlar soraýan bolsaňyz bir gelek jogap berýän kommentariýada hemmesine jogap berip ýetişemok. Şoň üçin dogry düşünüň, şo filmleri ýürüýte gurrun beremok men. Hemem şunu kän soraýaňyz, Play Again näme üçin ýadlygy diýip. Men siz soran soň okudum, atak bilemokdum, özünde ýadlygy dostlar, men ýazamokmuny. Men şu stili görýän, şoň üçin geýän atak hiç şilman ýok o taýda. Men şu bir zady görsem, maksimal şondan köpräk aljak bolýan, aslında şu çal renk halamok men, ýöne garany gördüm, başga renk ýok, şoň üçin geýän şunu köpräk. Käbir zatlardan 4-5 santyny geýän men, şo bir renkde. Şonu ýadrak dostlar, aýtdym, ýeňiljek we psuk bolar, prosto öz ara gurrun ederdi. Janyňyz sag bolsun, işleňiz uğruna bolsun.